Ýene bir jemaat gördük diýýär. Bular gazanlar zatlar goýugly, awadan-awadan etler pişirigli. Golaklapdyrlar, budaklapdyrlar. Arassaja arassaja etler bar bir ulakan gazanlaryň içinde diýýär. Onda o gapdalda bir gazan bar, porsyp barýar, çig et. Aslan ýanyna barýarlar diýýär. Bir topar adamlar şol arassaja gaýnap bişip duran et bilen işi ýok. Kime ýapyşypdyrlar? Şo porsdan iýeli diýýär. Bula kim diýdim diýýär. Onda Pygamber sallam jogap berdiler diýýär, bula ol bir adamlar seniň ummatyňdan. Seniň ummatyňdan ol bir adamlar ki öz halaljak zenanasy bar. Gidip teleke zenanalar bilen zinakar zenanalar bilen gijäni geçirýärler. Olar bilen ýatyp turýarlar. We ol bir teleke zenanalar ki öz adamsy bar halaljak o bilen işi bolmany Bela nisbete hazirin her kese nakes bilen oturyp turýarlar diýip, ýatyp turýarlar diýip. Bular şol adamlaryň hakynda. Inäleke musulman doganym, şu gün biziň öz aramyzda-da şu günä beter käneligi. Günah zina betterini günah şirkden soňra. Pygamberimiz aýtýar: "Ma min zenbin ba'de şirk a'zamu indallah." Şirkden soňra iňki ulakan günä näme? Ol şu ki, min nutfetin wada'aha fi rahmin la yahillu lehu, bir adam özüne halal däl rehimden gaýry birine nutfasyny guýsa, Allaha şirk getirmeden başga iňki ulakan günä şu diýdi. Hadisde gelýär, La yezni zani hine yezni we huwa mu'min. Wagty nauzbillah erkek zenana şoňa mubtala bolup ýaty, Şo wagt şonda külen iman ýok diýipdir pygamber. Näce iman bolmaly onda? Onda aýdypdyr pygamber. Iza zanal abd haraja minhul iman. Wagty şo fahşaň başyna barýar, munkeriň başyna barýar, iman şonuň wujudyndan çykýar diýip. Eýni bir saýa ýalak depesinde du, ýamaşjadan şol işden toba edip öwrülse, şol iman könegi şol adamyň, şol zenanaň wujudyna girjek, ýogsam girjek ýa diýdi Hudaý taka. Ýogsam şol girmeýär. Öwrülmeli şol işden toba etmeli musulman. Çünki şu türkmen ili bar-a, bir zatlar eşidýärsiň. Beter narahat etýär seni. Beter esen başyň galdyrar ýalak dä. Şu türkmen il ki düýnüň namysyndan çürim, eli ýak çermegli, hiç kim jüret etmeýärdi meni seniň namysymyzy gözüniň gyýagy bilen gözlemeklige. Bu gün şeýle bir fahşa, munkeratlar töwerekden ses eşidilýär. Ese men aýtmaga utanýan. Jawan ogullar gelýär-de, hafyz şeýle haşy. Falan ýerde mahsus öý bar. Fakat türkmeniň namysy bar diýdi. Omçalla. Maşyn bilen yzyna çykyp gitdim diýýär. Dogry şo fahşahanalar bar. Kim barýar? Fakat türkmeniň namysy. Şu betbagtlyk nirden gelipdir? Näjire bolupdyrys? Niräk barýas? Dost-oglan derýa kenara gitdim diýýär. CD satyp otyrlar diýýär. O men türkmenligimi bilenak diýýär. Om şeýle-şeýle CD barmy? Bir suhamany dini, bir kemez-kem bir tawaşy islami. Onda bagyşla, ýaňky wurýuklardan abat etdi. Raks rakkasy. Türkmeni gerekmi ýa türki gerekmi diýdi. Men içimden gan geçdi diýýär şonda. Biz sen hesap et nirä garşyn barýar. O şu betbagty musulman dogan nirden gelipdir?